Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Aydın, hoş geldin. Hoş bulduk. Salam Kemine, salam iyileşler. Hava. Bugün sorular ve düşünceler paslımız. İyileşler bugün Aydın bilen çıkış edeceğiz. Bizim nememiz görünmeyendir. Yani yok. Bir nemesi vardır da. Hani şey görelim. Şeyle olsun hazırlıkça. İyileşler bugün devletsiz milletlerin gurruna ders. Bu ne için bu gurruna diyes? Şu günümüzde bir käbir bolup geçen zat var da menim Aydın wagt tap çıkış et bilemok. Doğrusu bir e, planlaştırıp koydum yani. Bir Palestin'in şu güne nädip gelenine değişli bir neme gurrun verecekte bir kronologiyasını sağdalaştırıp bu gatty bir möhüm ýagdaý. Yani devletsiz yani günümüzde 21. asırda indi devlet kurmak gatı kıyın bilýän mi Aydın? Öňküleri ýaly Tamam. däl. Ýene şo meseleye geleli. Bir şansyň ýitirseň gaýdyp gurup bilen ok. O mümkinçilik ýok. Devlet globallaşdy. Global devletde hemme zadyna her bir hereketine baha berilýär. Yani öz hoşuna, öz isleňe bağlı hereket edip bilen okda. Uman elmi dama kontrol aslında tutulýar şu wagt. Hemme bir-birini kontrol edýär. Hatta şey diýeli. Şonuň ýaly ýagdaýda ine Kürt diýip bir millet vardır, ýöne ýurtlary ýokdur, döwletleri ýokdur. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Baýdagy ýene nämesine döredipdirler, ýöne peýdasy ýok, ýok. Umuman aýtganda ine Palestin var. Palestinim edil şol bir ýagdaý datty, ýöne olaryň mümkinçiligi bardy, döwlet bolma mümkinçiligi. Soňky 72 ortaça 72 ýyl içinde İsrail ýa-ni Jöhit milleti bilen o taýdaky Arap milletiniň arasyndaky problemada bir näçe gezek serhedine belleşeli, demarkasiýa edilip ýa-ni teklipler berildi, reddetdiler ilk ikisini. Soň üçüncüsini kabul etjek wagtda Hamas diýip bir zat döredi. Soň Hamas gelip ol anlaşmalary, ulalaşyklary hemmesini bozdu. Ondan soň ýeneden bir gezek o teklip edildi, kabul edilen ok we ýene en son geldi şu günkü ýagdaýa. Biraz güçsüz bir tarap güçlü. Ýa-ni Jöhit tarapy güçlü, Arap tarapy güçsüz. O taýda da toprak belleşilmändir, ýa-ni serhet belleşilmändir. Soň her gezek uruş çıkan wagtda İsrail giňişleýärdi. Nädip o bu wagtda çelli giňişläp geldi diýe. Diýilen soraň esasy nemesi şol, onuň arkasynda da ýene başga sebäpler hem bar. Bugün oňa girip durjak däl, Aýdyň şahsan onu aýratyn gepleşikde burun berjekde. Ýöne bu taýda iň soňunda ýa-ni şu at Palestin diýildi. Palestin eýem bir syýasy bir atdyr. Hakykatda Palestin diýip bir neme ýokdur. Bular şansyny ýitirdi, elden giderdiler. Topraklary saklap bilmediler, doğru siýasat ýöredip bilmediler, dinlerine ýa-da belki de Allah'laryna inandylar, ýa-ni şoňa güvendiler. Netijede de şu güne gelinde bugün indi gaty üýtgeşik bir ýagdaý we eň erwet tarap hem günwatar ýurtlarynyň Palestin Araplaryna ýa-da Palestin halkyna garşy bakyş açysy göz ýetimi üýtgedi. Gaty üýtgedi özem. Onu bilmedim indi täzeden dikelýänçe ýene näçe ýyl gerek bor. Umuman bularyň indi döwletsiz galma ýagdaýy öňküsinden has köpeldi. Indi biz Türkmenistanyň şonuň ýalak bir ýagdaýda ýöne edil olaryň meselesi däl, bizdäki mesele başgaçara. Ýöne bizde de döwlet kurulmadyk, ýalandan döwlet sıfaty berilýär we bu gaty howply. Eň soňunda bir säheljek bir problemada
Bu bizim elimizden gidip biler yankı 21 yankı 20. asırda çıktı da demarkasiya meselesi global ölçekte. Şonu biz elden gidersek son gaýdyp dikelip bilmeýäs meselesi. Yani bugünkü gurrun geçecek nämemiz aydın. Yine şeylere o kıyız gaýdylanda sen yine nireden nähile ve o düşündürmek istesen o baş üstüne sende söz. E, Kemine bu yankı devletsiz milletler diýdiňde Hı hı. e, ýöne bizim yani devletsiz milletlerin käbir näme diýeň häsiýetleri vardır. Yani umumy häsiýeti değil yani ortak häsiýeti değil yani. Ortak diýeli biz. Ortak diýeli. Birincisini indi aýdyl yani şol ýa-ni araşdyrmam kendir bilgim ýok bu temada ýöne men görenlerimden ýa-da okanlarymdan şu wagt aýdyp biljek olam sany az bolýar. Hı. Milletin sany az bolýar. Indi o milletler hem diňe o bilen galanok birinciden sany azdyr, ikinciden hem olar özleriniň aýry bir döwlet bolmalydygyna we topraklarynyň özüniňkiligine we topraklaryny bilen basyp alandygyna ymanyp ýaşaýan halklara ýa-da ymanyp ýaşaýan bir topluma şey diýilýär. Yani eğer haysam bolsa bir toplum kabul edýän bolsa, mysal üçin olaryň hemmesi şoňa alyp ýöne näme bardyr? Scotch kimine, İngiltere. Hı hı. Yani özlerini tapawutly diýip tanasalar bile olan inancı yok. Biz başka bir devlet diýip aýdanoklar. Yani United Kingdom diýip geçse hemmesi. Yani dört nämeniň birleşen ýeri. Ve şoň üçin olarda problema çykýan däldir bu meselelerde. Aslında olary da seretseň çol näme bardyr ýankı döwletsiz millet diýip atlandyryp bilersiň. Hawa bar. Yani Kiçirek siyasi problemalar hem var hatta olaryň arasında da. o kiçi siyasi problemaları elbette ýankı şondan yani çeşmesi şoldur. Başka bir millet hasaplap bilýärler özlerini ýöne özlerini başka bir döwleti bolmalydygyny pikir eden ok ýa-da ynananoklar. Ynanýan zady şu täze bagly, olan taryhyny bilýänsiň kenine, yani täçden gelýär aslında şu Hı hı. Angliýa diýip biljeğimiz bir nämeden ol padşa var, padşa bagly ve şoňa ýankı wepalylyk sözüni beren bir millet yani ve şoňa inanypdyrlar nesiller boyu ve şoňa ýalan gelýär. Ýöne günümizde aýdyşyň ýaly Kürtler nirde var? Olar Eýran, Azerbaýjan, Siriýa, Irak, doğrumu? Türkiye. Yani şol geografiýada ýaşaýan bir millet we olaň döwleti ýok. Hı hı. Ve olar inanýa özleriniň döwlet bolmalydygyna. Yani problema şol ýerde ýen başlaýar. Ýöne toprak olan toprak atabaga ýaşap gelen toprak ýöne näme üçindir başga bir milletin guran döwletine ýa-da başga bir toplumyň guran döwletine tawin bolmaly diýeni ýa-da boyun eýmeli ýa-da şolaň islam ýa-da şolaň goýan kanunlary ile ýaşamaly. Ne şonu özlerine kabul ettirip bilen o problema ne şol ýerde başlaýar. Sanlarynyň az bolanlygy üçin olar yani güýçli bir örgütlenip bilen oklar, örgütlenen ýagdaýynda da edýän işler ýalňyş bolýar. Näme üçin ýalňyş bolýar? Sebäbi bilimli ýok. Bilimi bolup bilmek üçin kemine birinji gerekli şertlerden biri yani finans, yani pul gerek bolýar. Serişde. Yani ykdysadyýety ýa-da bir baý döwlet bolman bilimi östüren döwlet ýokdur dünýäde. Yani garyp bolsaň birinji soýa garnyň boýrunmaly bilim soň gelýär ondan. Yani şoň üçin bilim bolmanlygy üçin olar döwlet gurma mümkinçiligi yani ýok diýen ýaly bir mümkin. Bilim taýýan satda. Sebäbi ýankı taryha seredende birinji dünýä uruşy, olaň ýalypda ikinji dünýä uruşy bolýa nämeler bilen geçýär. Ýöne taryhymyzda ýankı serket bellemek, toprak bellemek, toprak problemasyna kemine şu zat bardyr. Eger ýankı geografik bir serket bar bolsa aňsatdyr. Ünseren bolsa, döwletleriň arasynda geografik serket bar ýerlerde hiç problema ýokdur. Yani geografiýanyň bir serketi bir kanal diýsek ýalňyş bolar ýankı. Derya bolup biler, dağ bolup biler, çöl bolup biler, toprak Näme bolsa diýilýär? Tebii böwet diýildi biz ona. Tebii böwet. şoň ýalyp tebii bolan yerlerde hiç bir problema ýokdur. Ýöne tebii bolmadyk ýankı özleri öz arasynda ylalaşyp hatda serket çyzylan yerlerde de iki tarafam
o yanlış oldu, o yanlış oldu. Yani 10 metre aňyrda bolmaly ýa-da 100 metre bärde bolmaly diýen problemalar bardyr. Ol problemany diňe häzir ýa-da İsrail'in territoriýasy däl, kemine Ýewropada da şol zatlary görýär. Yani görüp bolýar. Yani Ýewropa Birleşigi diýip bir öz arasında ýa-da ykdysady we kalkınmak diýen ösüşdi diýen, yani şol ýaly teknologiýa we bilimiň bile paýlaşylmaly we işçi güýjüniň bilelikde ullanylmaly diýip olar bir näme döredýärler, birlik döredýärler. Şol birlik, şol ruhatyň özünde granitsaň problemalaryny çözýändir. Ýoksa Ýewropa döwletleriniň arasynda da granitsasy hemişe ýa-da granitsa bardyr. İki tarap kabul edendir, ýöne kabul etdim diýip kabul edendir. Yani içini gürleden wagtyň aýdar, ol biziň territoriýamyz aslında diýip. Yani bu Ýewropada var yani. O uzak etmekden. Misal üçin Angliýa seretýän oňaly problemasy ýokdur. Angliýanyň sebebi tebii bir döwlet bardyr, deňiz bar. Hmm. Deňiz bilen ýa-da Ýaponiýanyň şoňaly problemasy bolup bildimi? Bolsa da ýa-da adalar bardyr. Adalarda da ýaşaýar ýa-da ýaşamaýar tapawdy. Şoňaly ýa-da tebii ýagdaýda olanda alsatdyr. Serkedini bellemek ve goramak ve menkidimek iyi çıkmak ansatır. Beýleki ýagdaýlar ýene şoňaly bolýar. Şimdi kemine döwletsizlige gelende bir sapar elbette hatta İsrail'in gurulmagynda da İsrail'in bir sapar şansy ýa-da mümkinçiligi bardy. Bilmek için. Hmm. Oňa da bir tarapdan hem ýa-da giýitler hem kömek etdi olara. Kömek etdi diýende bilip kömek eden ok, ýani giýitleriň alyp baran siýasaty, şolary ýok etme karşysynda. Ondan soň näme o ikinji dünya uruşundan soň bir empati döwrü başlandyr. Siýasatçylaryň arasynda esasanan. Yani şol empatiň netijesinde de onlara batken mümkinçilikler beredilen bir dünýäde. Onlara öýüp bolsun, öýüp bolsun ýani öýşiz bir milletdi. Şol netijesinde de şol ýekece şansy olan ýa-da ýekece mümkinçiligi şoldy, ýöne ýewreýler ulanyp bilese we ýewreýler de şol İsrail'in gurmagyna gatnaşan adamlara seretip görüp, kemine sen aýtdyň, Nobel adamlar, hemmesi Nobel alan adam. Hem şeyle hem bu taraftan seyretmek gerekli. Dünyadaki Nobel yani premiyası mı değil yani, näme diýilýär bizde. Ya o Bayrağını alan o adamların belki de 90-80% Cöhit milletindendir. Onun sebepleri var. Yani Cöhitlerde döwlet kurmak haram. Yani Musevi dininde döwlet kurmak haramdır. Son bular döwlet kurman üçin esker bolmaýa. Aýdym. Bir millet esker bolmasa näme bolýar orta asyrlar we ondan öňki döwürlerde? Ýok ediler, näme ediler, sömürler, ýagmalanar diýilýärdi. Hawa. Şu şeyle nemesi var yani yine bir mühim bir zat var. Esker olmayan bir adam ya tacir mi diye söwdeler olmalı. Tüccar diýilen nemede. Ya da bilim nemesinde olmalı. Kitap okumalı. Kitap okumalı bolýar. Indi üns bersen aýdym Cöhitleriň biz taraplara gelenlerini bize meňzäp ýok bolup gitdiler de. Yani bir nemesi yok. Böyle Cöhitlerin Ýewropa gidenleri östü. Esasen Angliýa gidenleri östü. Buna hemçin bular başka bir nemeden olansan esker edilip alınan ok yine näme, yine şol mesele. Bular şonun için gidýärler gidende de başka bir döwletlere ve özler kurmaya. Hakykatdan hem dinlerinde var döwlet kurmak, esker olmak haram buların dininde. Gadagan yani haram demek gadagan. Salat tölemek. Hawa ýa-da başga bir hökümdara ýene näme etmek garaz şol bularyň dinini bozýandygyna inanýarlar. Soň ikinji jahan uruşunda Cöhitleri köpçüliklerini öldürdüler. Soň bu gezek özleri gorkýarda çekinýärler. Yani bu neme ýören ok, bu konsept ýören ok diýerler. Biz bolýar dini inancımızı yerine getirip o yurtta bu yurtta ýaşaýas ýöne iň soňunda bir ortalama bir her 70 ýylda bir neme edilýär-de öldürilýärler. Angliýada da edildi orta asyrlarda. Olan gaty uly neme. Soň
Mecbur gurulmaly boldy. Bularam gelýän ýerem şol häzirki Ýerusalim diýilen ýa-ni şäheriň içinde ýaşaýan yerli jöhitleriň ýanyna gelip ýerleşýärler. Bar bolan zat şol, ýa-ni dowuldaşyndan gelen oklar yerinde de bar, içinde de bar. Owa şonuň ýaly umumyň aýdylanda aýdyň soň döwletsiz bolmazlygyň nemesine gelen bolmaly da netijesine gelýärler. Yani goňşym hem Araplar, Araplaryň kitabynda aýdyň iň ul düşmanyňyz jöhitler diýär-de. Soň näde goňşy bolup bilersiň. Meseleler şonuň ýaly bir çylşyryny ýagdaýda gelýär. Yani bizdäki ýagdaý başgaçarak bolmaly. Bizde de yankı sebepleri başka yöne iň soňunda getirjek netijesi döwletsizlik. Eğer nem edilmese. Günümüz gaty üýtgeçik we çylşyrymla. Güýçsiz bolsaň, birem tarapdaryň ýok bolsa diýen ýaly deme de şu aýdyň Türkmenistan bir tarap da. Dogry da. Tarafsız. Tarapsız da. Türkmenistan tarapsız. Näme boljak bunyň ýagdaýy? Näde ýaşaýjak? Bir Taliban pikir edin hiç bir medeniyeti görmedik bir neme topar gelip Orta Asya'nın suunu kesýärler, bir bölegini dogly kesilen ok ýöne bir bölegini kesýärler ve bu tutuş Orta Asya'nın ekosistemasına, ekologiýasyna ziyan berjek. Öň ordular wagtynda belli bir miktarda ziyan berip gitdi. Bu öyle däl. Ýagdaý üýtgemelde, ýöne üýtgän ok. Ýine Türkmenistanyň o tarapsız bolmasynyň nemesi näme? Getirýän ýere. Şu ýerlere gelýär-de iň soňunda. O kemine bizde de mysal üçin men näme üçin döwleti ýa-ni Nobelli kişiler tarapyndan gurulýar diýip aýtdym ýa-da akylly adamlar ýa-da Amerikany guran adamlara seredek wagtym kemine näme adamlar beýleýär. Ýa-da Türkiýede ýa-ni Cumhuriyeti gurucularına seredip görnäki ýa-da elitligine seredip görýär. Başgalasy bolsun, ýazanlaryny okuyan wagty ýa-ni ol adamlar başka hili pikir etdi ya da başka hili seyretdiler dünya. Yani şu durun eden vakti yani durunu 10 yıl sonra tesir edebilecek durumlara diyorlar. 50 yıl sonra tesir edebilecek durumlara diye veya da şoları görüp biliyorlar bu adamlar. Yani hatta yine şu gün bolyan uruşlarda ben bir adam söyleyende yani dronlar vardı kendine. Drone olanıyla her iki uçta da olanıyla yani şu an Hamas'ın yemesinde de drone vardır. Ukrayna olanıyandır. Rusya ulanıp bilen o kendidir. Ondan sonra dronlarda şu zadı gördüler. Şimdi önümüzde hem drone hem kaçırıp Türkmenistan onamaydı. Drone yasavan bir zadı edip bilmeye sebebi indi. Hazırki yankı havadan öğrenmek sistemaları vardır. Çoğu sistemalar drone'u görüp bilen ok ya da drone'a karşı efektif değil. Yani drone birinci sefer olanılıyor tarihte. Drone diye zat yok. Drone'lara nerede uçuyor? Raketler olsa raketler uçan vakit trajektoriyası bellidir. Ve onu hesaplap bilýärler. Yani öğrenmek sistemalar trajektoriýany hesaplap bilýär raketanyň. Ve raketanyň bir nämesi vardır kendine Orslarda berden atılan vakti yukarı gidiyor, yukarıdan sonra belli bir derece yukarı çıktı, sonra yukarıdan aşağı doğru gidiyordu. Balistik. Ondan sonra nemeler vardır, aşağıdan gidenler vardır. Onlar kıyım çıkmak, yani şu aşağıdan giden rakete de yani targete yakın gelenden sonra yine olan pova çıkmalı oluyor da. Vurup biliyor yani raketin işleyiş sisteması şu. Aşağıdan varıp vurup bilen o. Kapitaldan yeniden yukarıdan öyle oluyor. Giden de aşağıdan gidip biliyor elbette uçan vakti. Bari yani yakınlaşan yankı
targetine yakınlaşan hesaptan ide son yukarı alanı atam onu yankı hava koruma sistemaları yok edip biliyor. Yani drone'un yapmak yani. Drone'u sen onu sürüyen biri var diyelim. Drone'un yani pilot içinde der yani taşında computer'dan drone'u ne mi diyelim? Drone'u dolandırıyor. Onu istese var yani yolundan izne de örülüp biliyor drone. Şimdi onu yankı hava koruma sistemaları ne edip kasaplasın. Sebebi onun içinde de bilen kendine yankı yol algoritmi var. Yani çünkü yapay zeka diyelim. Yapay zeka da bir algoritmi. Yani onu kasaplayış öznemeleri var diyelim. Yankı. Modellerinden hesaplaya. Yani şonu hesaplap bilemem. Sebebi karşı, onun arkasında insan var. Drone'un arkasında. Onun insanın ne fikir edeceğini bilip bileni var. Hmm. Ne şoň üçin dronlar şu gün näçe derece yankı wajypdyrlar. Katı wajyp uçtu. Drone öndürme. Şimdi drone'u kim öndürüp bilýär? Pata toplanan adam drone öndürüp bilermi? Pata değil. Yani Hmm. yetiştirdim diyelim de pataçı yetiştirdim. Bu beyken adam drone yankı. Sen drone yetiştirdiğin drone öndürüp bilmeyen olsan o toplan patadan bu beyvan gorap bilmeyen problema şol geldi. Hmm. Yani Türkmenistan'da mesela için diktatörlük diyen diktatör olan olsa o diktatörün drone'u olan. Diktatör atı zatlara ünç verir. Yani Hitler'in teknolojisine sebeplerin dünyadan 50-60 yıl önce. Yani ne hemen diktatör. Doğrap bilen o. Diktatör demek belli bir teritoriyada sözünü geçirip bilyen adam. Ya da öz diyenini ettiren adama diktatör değil. Yani dictation değil. Aydınlığı yerine getirmek demek. Yani yerine getirmek. Ama dictation diktatörün son dictate sözünden geliyor. Diktatör. Yani İngilizcesi. Şimdi bir adam diktatör olayan olsa ol sözünü geçirmek için güçlü olmalı. Horap bilmeli. Hücum edip bilmeli. Başka yönü sen drone öndürüp bilemem. Yani şu ülkenin drone ve yankı yapay zeka ya da emeli an diyen zat var. Yine şol ikisidir. Harbi ne hemen en esası kampaniyetleri diyelim. O Hmm. zatların aydayım yine kıyım zat değildir. Yine rakete şu ülkenin Hamas'ın olan raketalar vardır kendine. Şol raketan näde edilýärse gatken raketa diýerdi. Raketa değil yani doğrayken direkt Hmm. başına vurmak Aa. yani. Şonun çıktı sistemine $50 yeter o mesela raketanın. Şimdi sen gözün getir $50 yetmeyen olsa aydalı $5 milyon näçe sana raketa var yani. Hmm. Ne o varmış hem ansat. Yani onu atan vatın on gidip nire varacağını atandan sonra yani çıkıyor yani. O katanyalık bir zat. O çıkıyor çıkan sonra nire gideceğini hesaplamak atlayın. Yani Aa. üýtgäp bilýär, sadece GPS ihsat yok oldu. Yeri ya da bir target vardır. Şol targete kitlenme bilýär. Ne şoň ýalyk sistemalarym ýok we gat arzan öndürilýär, çalpy öndürilýär. Onu aýdaly 10 adam bolsa ýanynda we birazjyk fizika bilsen her gün 4-5 sanany ýasap bilýär. Aa, İkinji Jahan urşundaky ýaly bularyň. Katyuşa ýalyk bir zat da. Ha o şoňa benzeş bir zatlar ulan ýaly. Kaçuşan raketalara medeni şoň ýalyk ýaly içinde soğuk görünüşde beldir, onun ýaly çıkap görünüşde ýaly. Onu elde etmek kıyım zaten. O ucunda hatta bomba olma için patlayıcı olmalı. Patlayıcı olmasa da ulanıp biliyor onu. Sebebi birazcık 4 metrelik uzunlukta yasanmak. O özü düşen yeri 4 metrelik bir yankı balın bir truvanı düşün. Bir caya düşen var. Sol cayın ziyan verip biliyor da sol cayı. En azından korku verip biliyor yaşayıcılarına. Ben yine son yalarak yaptım. Yine bilim olmasa bizde maňa näme diýerler ýa-da bilemem. Bizde belki Türkmenistan diýen ýurdun ýa-da döwletiň bolmagyny hiç kim isleýän däldir. Yani ýaşaýjylary. Sebebi ýöneköý bir bulan ikisiniň arasynda gatnaşyk bardyr kenine. Sen bilim bolman, güýçlenip bilmeýän, güýçli bolman, döwlet gutdurýar. Guran saňa gorap bilmeýän. Hmm. Bu hat ýöneköý bir zat. Yani güýçli bolmasaň sen eden işiň hem işe terörist diýerler sana. Sen güýçli bolmasaň. Çünkü eýer Hamasyň haklı ya da haksız, şoňa hakly diýip aýtgan var, haksız diýip aýtgan var. Tapawut ýok. Güýç hakly.
Yani gücün olmasa sen haksız öyle. Olan batan sat gücün yetmeyen olsa ne için yani savaşın içine giriyor. Gücün yetmeyen olsa. Yani şu gün misal için bir aydalı ayı çıktı karşınıza bir yerde. Size ayağa top olsanız ayağım sizi öldürse ayı günahkar mı siz günahkar? Gücünüz yetmeyenlik için siz günahkar oluyorsunuz. Ne için ayağa topuldu? Kaçmalıydın da. Saçmalı, düzlenmeli ya da başka bir zat var. Bilemem. Yani sen çok yöne güçlü olsan elbette yani ayını öldürsen ayı günahkar. Yani için güçlü bir kaçmalı. Bu tabiatın kanunu. Yani ben sana için inandırıcı tarafı ne şu ne için ne şunu hiç kim düşünüp bilemem. Yani fikir etmem. Türkmenler Samsun millettir. Türkmenler hiç sadelik bilmez deyip on yağlıklar yok. Türkmen'in devlet milletlerden hiç tafavut yoktur. O meselede yöne yani devlet Suriye'ne kültür bilsek yalnız o kültürden devlet Suriye'nin yaşayış dünya arayış Türkmen'in yine sol zatlar e, bir yani bağlayın içine salya insanlar. Esasen çağlanır. Hmm. Yine sol şekillendiriyor. Ha. Yoksa bir zatı öğrenmek, bir zat yine drone değil yani zatı kendine kızıklanıp gördüm, ben kızıklanıp gördüm. Dronelar, yine drone'la problem asam yani Sputnik gerek olan işlemek için ya da efektif işletilmek için ya da senin yani savaşacak yerde mayak değil yani mayaklar olmalı, Vatikan mayaklar olmalı. Çok aralığını ölçüp bilen ve giden sebebi yani space değil ya. Yani şu yerin nirdeliğini özünü hem drone bilmem hem sürüyen bilmem diyelim. Yani son yağlı sistema sefer GPS olman işletilmez. Yani onu gözünden göre bak, computer'da yok bilen diye. Yani nire var yani hedef var ya da uzaklık meselesi var. Misal için 1000 kilometre uzaklıktadır drone sürecek olsam Sputnik'siz olmaya. Yani şov olmasa yani Sputnik problemasını çözenden sonra drone yasamak katan satırsa. Katan satsa. Yani ne ansaatlığını düşünürmek için şuna ayırayım. 5. klas, 4. klas çağlar, olanları izlerden alıp şoları 2 yıl şol, yine şol drone için 2 yıl eğitim alan yağdayında şolar drone yasap başlayan yani. 2 yıl 5. 6. klas. Ne için 5. 6. klas diyen ulu adamların kellesinde kâbir yani neme fikirleri olan için onlara 4-5 yıl gerektir öğrenmek için yine çağlar tiz öğrenmek için ve dine şolar dönüktürülse yine şol arada yasap bile yani. Hmm. Doğru. Yani neme de son yağlık yani atom yarağını yasamak atom yarağı kıyım diyorlar. Yani aslında fizik aslında seriden de ratansat formülüsün seriden ratansat yani yankı içinde onun ya uranyum olmalı ya da plutonyum ne diyor? Evet plutonyum. Yankı radyoaktif diyor ya da nükleer elementler ve sen şunu yeterli derecede yankı hem şunu kontrol etmek kıyın olur. Problema şol yerde. Kontrol etmek yani. Hmm. Yönemen misal için elde yasayın ve elimde yarılsın diysen katan sat sat. Katan sat sat. Hmm. Bu Yani füzyon reaksiyasını döretmek hmm. ansattırırlar. Formülası var. Onu yazıktırlar, çiziktirler. Yeterli derecede elbette yankı elementleri olmalı. Belli bir derecesi olmalı. Ama az olsa peydası yok. Reaksiye bolan az olanı. Hmm. Belli Bu yankı massası var. Şunu geçmeli. o zatları nemetmek için aydın ya Allah'ın sayılamalı ya onu sayılamalı ol yani. Şeyler bir yağday var. Bular yine o Palestin'deki Araplar bizim toprağımız deyip inanıptır da yoksa Kur'an'ın içinde de yankı şu toprakların cühitleri değişildiğini yazan ayetler var da yani Kur'an'ın içindeki ayetlere kan demet olmayasa bir yerinde değişiliyor bir yerinde devam ediyor tutar yankı tutarıklı değil Eminim de. sözünü Hı böleyim. hı. Kur'an Müslümanları diyen bir zat var ve Kur'an Müslümanlarına karşılayan var. Son kulaklarda. Hava. Yani Kur'an okat diye sen Müslüman olmayan diye. Yani hakiki bunu dinçiler, Müslümanlar yani özne Müslüman yani Kur'an Müslümanı zındıklığı deyip bir neme göre diyorlar.
O. Yani Yani Kur'an bu okamaň diýär-de. Batı Hı. örvetli zaten. Yo Batı hakykatdan hem Batı. şeýle islendik neme dini bir näme girseňiz Kur'any okutmaýarlar. Onun yerine başga özleriniň ýazan ine din diýip tanadýan taraplar var. Mesela Kur'an okap başlasa neme diýärdi? Ýöne şeýle bir zat var. Bular şu topraklar bizinki diýip inandyrypdyrlar. Nädip inandyran bolsalaram ýoksa hem däl, Araplara mutaýson bardy. Palestin halky aslında Arabam däl. Asly ýa-ni Grit adalarından gelen deniz halky hiç il Arap bilen bağlanışıklı yeri yoktu yani Araplaştı. Ve Arapların siyasetini aldı da şu an neme İsrail'de bolup duran urşun aňyrysy 1,5 müň ýa-da 1400 ýyl mundan öňki siyasi problema. Şol wagt çözülmedik siyasi problema şu gün diýene täzeden dowam edýär-de 21-nji asyrda. Tamam, kemine o tarihe giden ýagdaýynda bular ýa-ni Cöhitler bilen Araplar dogan ýa-ni akraba mı diýil ýa? Ova şeýle. Yani Semitik halkda iksen Semitik halk diýil. bir yerden gelen bir inançları var. Yani İslam çıkmadan önce yani Cöhitlerin nevesinden çıkmadan önce diyelim. Bir yerden gelen bir halk bir teritoriyada yaşayan ve arasında yani bilelikte yaşayan bir näme bu. Yani hiç birbirine ilk sözlere mengiyerek yani yazgıları mengiye. Benziyor. Vatikan Yani nemeleri. salam iki dilde de salam. Salam Arap'la hem Cöhit'le hem salam. Yani başka şonu ulanyan milletler var mı salamı? Yani sonradan vardır yani esası inkut yani Arap salamı Cöhitlerken salam derler. Ne şalom mu? Salam mı? Shalom, shalom diye. Yani Mhm. ütköşük bir näme soňam uruş bolan bolýan yerlerinde esas sana ýa kaýsy uruşa seretseň hem seredip göräý arasyndaky ýa-ni hiçbir millet mysal üçin bir-birini tanamayan milletler ýa-da gatnaşyp bolmayan milletler uruşýan däldir. Ova, köplençine Orset bilen Ukraina meselesi şeýle. Ýok. Bir-birini tanamayan milletler uruşýar däl, ýöne bir-birini ýok eden de tarihde. Göni ýok edip geçýär. Bar oňalyk tarihler. Birbirine hiç gatnaşyp bolmayan milletler karşılaşan wagty biri beýlekini ýok edýär. Haýsy üstün bolsa beýlekini ýok edýär. Tanana. Ýöne beýlek uruş bolýan bolsa, hatda Stalin bilen Hitlerin uruşyna seretken ikisi dostdur. Hatda ýakyn dostdur, Ýewropany paýlaşandyrlar o. Hatta uruşyň boljana Stalin inananok, ýöne Hitler bilen oknaýan üçin ýalňyşmasam şu Finlere karşı SSR uruşýar, şonda Moskvada bolup çykýar, şondan soň näme diýip bilen pikirini ýitmeden olup bilen Hitler'in. Yoksa SSR bilen Hitler başta yani dünýäni şol ikisi yani super power diýil ýa-ni. Yani şol ikisi boljak başta. Yani soň SSR'in güýçsüzligini ýalňyşmasam diýilýär. Men pikirim ýa Hitler SSR'in güýçsüzligini görýär, Stalin'in güýçsüzligini görýär. Ondan soň yani näme isleýärdi? SSR isleýär. Hitler. Özüne hop hökmünde görýän bolmagy mümkin. Öňünden birinji men neme edip Olam diýilýär. tamam ol döwürlerdäki uruşlar kemine esasen hem ýatyrymdyr. Yani uruş diýmek bir ýerine basyp almak üçin sen $1.000.000 harjap basyp alýan, ýöne basyp alan ýerinden soň 10 ýyl söýgüren ýagdaýynda şo $1.000.000 eýen $100.000.000, $300.000.000 olup izle gelýär. Yani Hitler'in alıp baran siyasetini sereden ýagdaýymyzda o siyaseti 5 ýyllyk, 10 ýyllyk zat däldi. Yani sonu bile 100 ýyl, 200 ýyllyk bir nämesi bar. Düşüncesi bar. Dünýäni elde saklamak. O Ýewropada diňe Germaniýa koloniýalaşdyrmapdy dünýäde. Kolonial bir ýurt däldi. Olam synaşyp gördü. Yani näme diýip pursatyny gaçyrdy. Iň soňky döwürlerine gabat geldi de. Dünýäyi hem kolonial sistemadan çıkıp barýardy şu ýyllarda da. Şeýle o ýyldaşlarymyzyň demelerine geçip bileriz. Umuman aýdylanda Türkmenistanyň hem şol howpy bar ine Kürtleriň ýagdaýyny aýtdyk da Kürtler hiç döwlet bolmadyk. Ýöne şu gün 21-nji asyrda görýär hemme döwlet bolupdyr, baýda bar. Ýene näme diýär? Bizem bolmak isleýäs diýär-de. Ol bir
sowatsuzlygyň getirýän bir nemesi bolmaly. Ýani sowatsuzlar pikir edýän bolmasa pursatyny gaçyrdyň. Palestin we ýani netijede şol ýöne sebäbi başgarak Palestin biz bu taýynyň eýesi bolmaly diýdi. İsrail o Cehitler o biz serhet belleşeli diýdi, kabul etmediler. Näme diýýär bu aýdyň ýani güýçsüz ýere hakly çykmana nebetde çalışyldy da bu meselede. Tamam. Sen ýani belki de Arap beýlek Arap ýurtlaryna bil baglan bolup biler. Olam eýle çykmady. Ýene görýäs günümizde Müsür şu wagt nemet gidip durda, uruş gidip dur. Demäni yapdy. Serhedini yapdy. Ýani Gazadan adamlar Müsür'e geçmesin diýip yapdylar şu wagt. Pikir edin. Olam Arap, bulam Arap. Olam Müslüman, bulam Müslüman da. Ýöne geçirmeýär. Ine sebäpler bar. Biz ine bu zatlar bilemiz. Oksa Müsür İslamy ine mäni halany ok. Şu wagt Hamas ýene näme diýilen näme bar? Bular İslam döwleti bolma arzuwunda şeriat ýene näme diýilýän zatlaryň ýyzynda bu Müsür ýa-da ýene de Ürdün Ýordan diýerler ha. Onuň ýaly ýurtlar bolsa modernleşmegiň ýyzynda modernleşmemiz gerekli diýen düşünjedäki nemeler. Arap ýurtlary bular. Şonuň ýaly bir çylşyrymly ýagdaý bar. Bu içine ýa taryhyny hemme zat bilen bile bilmesen kendi düşünüp bolan nokta bu ýagdaýa. Indi bize gelen wagtymyz bizde o ýurt bar diýip bunan ýaz. Ýöne ýurt orsun elinde hatta ýine topragymyz hem ýok da. Arap ýurtlaryna gidin, iň azyndan olaryň ellerinde topragy bar. Topraklar özleriniň elinde de. Bizde olam ýok. Onuň derine de ýa-da tersine de diýeli. Tersine diýsek hasam gowar. Ýurduň daşyna çykýarsa işlemek üçin iş gözläp ve sowatsuz tarih hem bilemiz ok. Tarih bilmeýänligimiz üçin gelecek barada da pikir ýöredip bilemiz ok. Ertir näme bolar? Türkmenistan diýip bir ýurt bolarmy, bolmazmy beýle dowam etse? Ine biz ýa orta çykyp hereket etmegimiziň asıl sebäbi ýurdu halas etmek, ýani bir milletiň halas bolmasy, milli halas ediş komiteti diýip başladyk. Näme başlandy? Şu wagt türli şahalara aýrylyp gitdikçe de guramalaşdyrýas biz bu nämäni. Näme üçin? Türkmenistanyň bar boluş howpy bar. Türkmenistanyň bar boluş howpynyň öňüne geçmek üçin ýa bar boluş howpy diýilende bar bolmagynyň howply ýagdaýa düşmesi. Ona ingilisçesini näme aýdaýyn, belki ýerleşlerimiz ýa ingilis dilini bilýän nämeler gyzyklanjak bolsa, ýa existential threat diýilýär ama. Şonuň ýaly ýagdaýda biz häzir muňa düşünüp birazrak akyl ýöretseň, ine bizim edýän işimiz o çykýar orta. Bu taýda o Gurban uly ne çalışsaň düzelýän bir mesele däl. Ya da bilmedim. Başka ýene de Türkmenistanyň bir ýerlerini çalışsaň ýene de düzelýän mesele däl. Bu taýda düýpli bir reforma gerek. Düýpli reformany etmek üçin hem ine orslardan halas bolmaly. Ors imperializminiň gol astyndan çykmaly. Şondan çyk bilenden soň Türkmenistany gurup bilýände täze bolýar. Şu wagt täze Türkmenistan aslında gurulmadyk. Şeýlerak bir ýagdaý bar. Yine bu tarihi bilmemek kıymet, o şu gününü bilmemek kıymet. Yani şu inen hiç kim bilen o mesela. Tarih böyle bildikçe. Yine tarihi bilmek kıymet, ben aydan önümüzdeki 5-10 yılın içinde İran'ım yine yankı ne bulup bilerim ki fikret kendine. Suriye'ye alıp bir bakıyor. Gatı mümkin. İşte İran'da yine sonku yani protestlere sereden vakti solon ne mesela arttı. Yani yığılıyor. Solon yığılıyor artık var ya. Yani o statistikasını çıkartsan aydan birinci protestler öyle kendi ne mesela yok. Onu alıp Kanada'dan katlaşan yok.
Az kiçi protest. Ondan aydalı 5 yıl sonra bir protest, ondan uğrap oynason, 3 yıldan oynason, 2 yıldan son, 6 aydan son, 3 aydan şey. Bu in sonunda bir iç yerdäki näme alıp barýandyr bu zatlar. Sebäbi Eýranyň edýän işen protest bolýan bolsa çözülmeli ol. Mesele bir zat üçin adamlar garşylyk berýär. Bu garşylyk berýän meselesini Eýran çözýän däldir, basyp getirýär. Hı. Yani o diýmeden gazanyň ýa gaýnap duran gazanyň gapanyp ýatmak diýilýär. Hawa. Yani sonunda Eýranyň nämesine sereden wagtyň emin o ýerde gatykän milletler bardyr. Hı. Türkmenem var, sanamaz yani. Eýranlyň sanamaz yani. Nämen sanamaz yani. Kürtler sanamaz yani. Kürtlerin sanamaz değil. Arapların var hatta. Arap var. Hı. Yani bu zatların hemmesini bir araya getiren wagtyň ve şu günkü bolýan ýanky Filistinläki wakaları, izinin täsiri ýa-da şolaryň netijesindäki çık käbir pikirler, akymlar, düşünjeler, topanlar bilen Eýran garşy biler. Hı. Eýran garşsa Türkmenistan nädip özüni ýa-da duruşy bolar ýa-da saklap biler diýeni özüni. Yani şu meseleleri var arada görürüm diyen var mı Türkmenistan içinde? Bizim yaşayan teritoriyamızdan fikir etmem. Asud Osmanlı'yı yöneye ayrılan yok. En soğuklu teritori olan biri olan o için. Asud Osmanlı'yı kullanılacak olmayanlar. Fakat çok soğuklu bir teritoride yaşıyor. Pakistan'da Afganistan var. Hawa demeden havarın yok. Yankı girecek suğundan havarın yok. Suğun asudalığın ayçın yalda içi. No. O krokodilden ya da näme diýerler piran ama şonuň ýaly ýyrtyjy suda ýaşaýan canlılar bilen dolu. Ve biz şu suğun gowudygyna näme diýäsler dilimiz bilen aýdýas aslında ters bu. Şu son için ne medeni ol yani bilemok ne dedik. Eğer İran'da bir problema çıkan varsa Türkmenistan oraya var İran'ı tutmalı nedir yani kendine. Hı hı. Ne istiyorsun? Yine şolar birazcık näme götürýär meselede biz solsat alsak Türkmenistan'la bir problema döreler diýip şolar ýene bir zat etmekler mümkin. Ýene Türkmenistan ýene asubasına ülke berýär. Hawary ýok näme bolýan. Ol Orus kömek eder diýip pikir edýänler bar meşhur mümkin Türkmenistan. Olsaýdy evet elbetde koloniýasy. Ol Orusýa dol ýerde sen ýa-da ýeriň aşağıda baýlyk almak üçin bar. Ol ýerde Türkmen bolsun, Eýranly bolsun tapawdy ýok. Kim bolsa da bayrağı alıp bilse yeterli o maksadı şu başka bir ya da interest değil ya başka bir interest yok. Soňa şeýle de bir zat bar. Aýdyň ýaky Eýran ýalyk ýurtlaryň halkara ılalaşyklara we düzgünlere boyun eýmeye hasap eden ok bular. Ýaňky iň üstün näme diýär düşün geçen 78-nji Birleşen Milletler Uguramasynyň nemesi boldy dogry däl ýygnanşyga. Gitti şu taýda Eýranyň nemesi delegasiýasy näme diýdi? Şu wagt diýdi dünýäde Mehdi geldi diýdi. Mehdi'nin gelendigini bilýäs diýdi. Endi şol İslam dünýäsi üçin göreşip başlajak diýdi. Şonu aýtdy hemmäniň öňüne çykyp. Bu näme diýmek bolýar bu dünýäden habary ýok bularyň. Ve şol wagtyň özünde de gaty howplu. Bular halkara lalaşyklara hormat goýan ok, sarp eden oklar. Sarpa goýan oklar. Gaty howplu. Aşgabatda medil ýanynda da mysal üçin aýdym. Elbetde da bular. Näme etjek? Soň seni gelip bir halas edip bilmeýär. Sen Mehdi'ye garaşyp bilmiň. Ho, ýanky sen garaşmas bolýan bu gezekmekde. Ya bellisi yok bu Eýranyň nemesi häzirki o syýasy ýagdaýa gaty elbet bir neme gaty howplu we şol wagtda da Talibanam şeýle. Awganistandan neme gelýär. Bizem ikisine de goňşuda elbet tarapy. İkisi bilen hem dost näme üçindir? Nädip dost? Ha ikisi bilen hem dost däl, ikisine de näme güjüklük edýän diýen ýaly bar biziň syýasy nememize seretsen häzir. Yani öyle olmalı däl. Yankı näme Oruslaň meselesinde de Türkmenistan Orusýa baswalysyny detaýlaryna öwrenen wagtyňyz ne Eýran bilen Orusyň arasyndaky dil düşükligi näme diýilýär. Şoňa da seretip görün.
Yani Rus padşahı ile İran näme birleşýär? Yani oraya diýerse ýene sözde. Yani seni gorayan adam näde sen toprağını bölüp beýleki bir imperiýa berýär. Yo, tarih okasan goramayanlygy aýtam şol Göktepe galasyny düşürmäni Eýran bilen bilelikde iş edendigini bilýän-de. Ne ildeşler bizim nämämizi okan web habar sahypamyz bardyr. Linklerini paýlaşýandyr izleýärler. Şo taýda Göktepe uruşy bilen baglanyşykda Mülkeman diýip bir ildeşimiz tarihçi gaty neme zatlary ýazdy özem, ýa orsuslaryň öz ýazan çeşmelerinden, ýa neme däl, ýa tarapsız. Dol bir tarapsız nemede yazıldı. Şo taýda da eýen belli. Nämäniň bolup bitendi. Ine Türkmençay anlaşması var da. Türkmençay anlaşmasında Orus bilen Eýran Türkmenleriň ykbalyny keskitlediler. İkisi bir araya gelip. Türkmenem yok arasında. Türkmen yok o Türkmensiz. taýda. O näme ılalaşyň adam Türkmençay meselesi hem Türkmen meselesi. Yani Türkmen özü yok. Serketleri kestiler, böldüler ve şunu şo ýagdaýda da ýene düşen yerimiz. Şonuň Tamam. üçin Kemine şu zat vardı yine Oruslar, yani son Bolşevikler, komünistler mi? Yine şolar gelen vakti Türkmenler Eýrana kaçtı diýip olardan bir näme de var. Bize verilen düşünce de var. Olar dönüklük ettiğine kaçıp gitti olar diýerler de Eýrana kaçtı. Aslında kaçan yok. Yani kaçan bar olsa da şolan garyndaşlary, yeneleri çağırıp alandır. Ve Orusol komünizm diýmek sen hemme malyň, mülküň hemme zadyň elinden alınýar. Hemme zadyň. Owa çelmi. Ille o döwrem Türkmeniň hemmesi näme däle? Yani Samsyk diýeýin. Samsyk da akylly olanlara aýtdan hem bereýin diýip Eýrana garyndaşlaryň ýanyna gidenler bardyr. Yani Awganistanda Türkmenlerim, Eýranda Türkmenlerim o ýerde yani asyrlar o ýaşap gelýärler. Kaçıp giden oklar, o territoriýa serket kesilen wagt olar aňyrda galýar. O kaçıp gidip onu alıp bolan ok, yani kaçıp gitse Eýran olary kabul ederler. Eğer Eýranly ýaşaýan olsa şol territoriýada. Tamam, ol döwür ýaşalan wagty şu günüsi ýaly däl. Olaň öz yani sürü mallary, goýunlary, ýerleri, topraklary bar yani. Öwrü meýdanlary bir kişiniň. Mawa. Yani Eýrana şu kaçıp barsa şoňa alyp yer bererlermi şoňa Eýranlylar. Nirde bar? Eýran Türkmeniň yani tarykdan bäri düşmanly ikisi. Elişede. Gynansak da şeýle. Türkmen barıp şol ýerine bir Türkmen basyp alýar, bir olar gelip bärini basyp, yani düşman bular. Bir ýerde, bir territoriýada ýaşasaň, o territoriýada ýa-ni iýilýän, içilýän o wagt ýeriň aşagynda näme ýok, ýa-ni bir ýaşap bilmek üçin sen göreşmeli bolýan. Aýdaly bir agaç bar, agaçda alma bar, şol almany kim almaly? Ikiňem şol almanyň aşagynda ýaşaýar diýelim. Şol uruş edip alınýar şol almalar. Ýöne edildi aýtsan, ýöne hakykat şol ýaly. O Ýewropa bileleşiginiň ýagdaýyna gelme mümkinçiligi ýok. O geografiýalaryň sebäbi olaryň ýak däp desturlary bilen dinler ruhsat beren gynansak da o zatlara. Kemin o Ýewropa gelmek üçin birinciden yani kanunyň üstünlüği diýilen bir zat bardyr. Soňam anlaşma diýil ýa-da sözleşme diýil. Ne şoň näme diýine düşünmeli. Sen ine şol bizim geografiýamyzda şonu düşündirmek üçin bilemek 100 ýyl sarf edersin. Ýene düşünmek bilmersin belki. 100 ýyl sarf edersin, düşünmezler kanunyň näme diýine. Şu günden biz ine kanunyň näme diýine düşünýäs, aslında düşünemiz o. Yani Ýewropanyň näme diýine düşünmek üçin aýdaly açlykdan çağalaryny ýediler. Yani o ansat bir kazanylýan zat däl, yani kanunyň üstünlüği, onun bedeli var. Birinciden biz o bedeli vermäne taýýarmyz? Yani pikir etmen, käbir düşünjeler, käbir ýa-ni öwrençi ýa-da alışkanlyklar diýelim. O zatlar ansatdyr, ýöne koýdur diýip pikir etmen. Hatda ýene azatlyk diýilen zat bar. Türkmen azatlyk bilen azatlyk üçin göreşermisin diýse, azatlyk näme? Ýit bolanok, içip bolanok. O näme azatlyk? Näme gerek bana diýelim. Özüň pikir etmeli. Hatta sen Azat bolsaň özüň pikir etip özüň günüň görmeli. Azatlyk eliň bilenem tutup bilemok. Ama näme gerek bu azatlyk? Bular samsyk diýär-de, ýani azatlyk üçin.
Allah bir Canlı orta koyup potrottan görüşelim. yer al işler näme gerek azatlyk diýemem. Ha. Yani kim gelse şo gelsin diye de. Hmm. Prezident hem kim gelse şo gelsin diye. Hawa. Garaz Ne son bizdäki kemçilik tarapy kän bu işin de düşünmesi üçin, bu ýa düşünükli ýagdaýa gelmesi üçin jemgyýete. Soň eğitim bilen ütçiğin edersin kendine hmm. kanunun nämedigini. Ya maşgalaların içinde de kanunları vardır, düzgünleri vardır. Yani bizde sol yok. Yani onun için maşgalalar kendileri yaşap bilen. Mesela da maşgala yaşamasa hem devletin bulamaz ya devletin esası ya öykü maşgala şondan başlıyor devlet. Hmm. Yani şol esas nemedir? Maşgalalarını korumaktır. Devletin vazifesi ya da o maksat bilen kuruldu aslında örgütleniyor devletin. Hmm. Sapara sorapdyr bu Mehdi kim kädiýär? Mehdi owa. Indi Mehdi sözüniň manysyna düşünmemiz gerekli. Ýa-ni hidayet diýip bir söz eşitibä görendirler köp illeşlerimiz. Hidayete ermek diýip bir söz bardyr. Hidayet näme diýmek? Gurtuluş diýmek, halas boluş. O Mehdi halas edici diýmek bolýar şol nemeden gelende. Halas edici gelýärmiş-de. Ýöne bu nemelerde kän ullakan bir izi yok. Mehdi diýilen düşünje köprek nemeler ynanýar. Museviler bilen Hristiýanlar dininde açyk we dürli görünüşde geçýär. Ýöne bizde aslında yok. Ýani İslam nemesinde kän yok. O düşünje ýöne ogurlapdyrlar diýeyim. Şu Hristiýanlar bilen Cöhütlerden ogurlanan. Şonuň üçin Mehdi baradaky meselede kän beýan edilen nokta hem tersem gelýär. İslam dininiň nemelerine, doktrinlerine ters gelýär. Mehdi neme düşünjesi. Şeýle ýani halas edici diýmek umuman aýdylanda manysy halas etmäne gelerler biri. Şonuň ýaly onanç. Yok, İslam'da kendine on önemli yok. Hristiyanlarda yankı önemli ama İsa geleceği aydın İsa'nın. Mhm. Yani o meselede neme kas katı Kur'an. Yani, Mhm. Muhammed sonkudur ve başka hiç kim ananmalı demiş olduk. Başka olup bilmez. Ona meden oklar aydın ol gaty çylşyrly bir ýagdaý bar. Müslümanlara göre hem İsa gelecek hem Mehdi gelecek. O şeyle bir garca gurca bularyň demesi. Aýdana şu hemmesinden alıp ogurlap Araplar üýüşürüp bir din ýasapdyrlar da özlerine. Düşünen oklar. Ýani sebäbem ýok. Näme üçin gelýär bu adam? Bu näme üçin gelýär? Diýip soran wagtyň bellisi ýok. Ýani gelmesiniň o sebäbi ýok gynansak-da. Şoň ýaly bir ýagdaýda. Açyk çylşyrymla oňa girmäli biz dini mesele. Gurrun däl bugünkü gurrunmuz. Şu gije gündüzün biziň eldeşlerimiziň köpsi informasiýon urşun içinde digini hem bilen oklar diýä. O indi informasiýon uruş diýende aýdyn birinji şu taryhy bilmeýänligimiz aklyma gelýär-de. Taryhy bilemzok. İnformasyon uruş elbette olan atı yankı ne zaten informasyon uruşlar. Devlet uruşçalık bir vacip, ondan o vacip oldu şu ilki. İnformasyon uruşta kazanan devlet uruşa kazanma şansı katılıydı. Yani devlet uruş diyelim, ne diyelim, arsada hem de ne diyelim, sahada uruş. Yani şu harvların ediyen uruşçalık, şolar kazanmağı informasyon uruşa bağlı. Yani o şu ülkenin değil, o yani 20. asırda yiyen bağırt oldu atlar. Yani sondan başlayalım. Ve o elbette düşünmeyen adamım yok. Ne hemen için edilmeyen, bu ne hemen sözden olamayan, bu ya da kâbir.
aydırmalı değer zatlar vardır. Ne şu zat yok. Ne Türkmenistan bari inansak Türkmenistan informasyonu olsam alıp paranı. Hiç iyi de. Hiç iyi. Yani en azından Tarakana değerli televizyonda dışında başka ne mesela yok aydın. o dine mış filan bir zatları çek kolyalar olan Hı. işte yani işler yok mu belli de yani yani ne de feedback alyalar mı bağlayalar mı analiz ederler ona bilemiz yok. Görünüşe göre şablonlu ütken o hemen payran var yani. Hı. KGB müttüleyen etti Ruslan uygulanması. Hı. Ben terem sol KGB'nin şablonlarıyla mı işleyenler. O zaman hemmesi neyme değil ama default değil yani neyme olsa onun dilinde neyme değil yani. Yani açığa çıktı. Açığa çıkan bir zat Hı. şablon işleme mümkünçülüğü yoktur. Yani Türkmenistan'da ululayanlar sonunda hayran O olmuşlar. yo biz bilip dursa yankı aktivist diyenler hem jurnalist diyenler hem hemmesinin tarakanat deldiğini biliyorsa yani şunda da devam ettirip dururlar da bunun bir netice vermeyeceğini tersine yankı näme Hronolojik bir özler için problemi olacağını düşünen oklar da zatlara. Katı neme? Türkmen samsyk Aa, görýärler. Aýdyn başga zatlar onlaryň edip beren işi. Şeýle bolmaly. Soň o İnformasyon uruş tamam näme değildir. İldeşler yine bizde informasyon uruşa yankı KGB'nin ulanyan bir şablonu vardır. Yani ken görünüşleri var. Yani bizde ken ulanyan töhmet vardır. Töhmet. tökmet Bir de töhmet hapalamak, yani. o şonu Yani kirletmek. şu gün kuvun informasyon uruş töhmet değildir. İnformasyon uruş insanların ediyen fikirlerini ütmetmek ya da fikirlenişini ütmetmektir. İnformasyon uruşla maksadı Hmm. fikirlerini ütmetmek. Yine şu gün Ukrayna'da uruş olayandır. Ukrayna tarafına seyrediyen informasyon uruşu alıp barayanları. O informasyon uruşun ne emediğini bilen yağdayında karşında havarın hakikatten hem havar mı ya da manipülasyon onu bilip bolya. Onu Ukrayna'da ediyor. Manipülasyon Rus tarafa ediyor. Yine Rus tarafı yine töhmet atıyor. Ukrayna töhmet atan o. Has e, çılçırımlı ve böyle insanların yani toplumu fikirlenişine tesir eden bir malumatlarla informasyon uruş alıp var ya. Hmm. Yani ve karşılaştırma veriyorlar Ukrayna medyanı için. Yani Ukrayna'nın ama etken zatları 100% doğru diye açsak yanlış olur. Onların tevriyeli yanlış malumatın veriyor. Ya da kellen karıştırıcı malumatın verip dille kâbir zatı gizlemek için ya da fikirlenmenin uğrunu ütfetmek için ediliyor o zatlar. Hmm. Yani bizde Türkmenistan'da seyrediyen enteresan şu töhmede devam ediyor. Yani töhmet ve başka hile hiç sat göremiyoruz. Hmm. Arasında neme de diýerler aýdyn ýa öz aktivistlerine. Gitti gitti. O diýilen No, nämänem ýöretýärler o aksiýalar olam ama. yankı yalan bilen bir zatı bar etmek diyelim. O Olanca okunlarla. olam kän bir derde ýaranok onu düşünýärler ýöne başga da ellerinden zat gelen ok aýdyn. Ýaly. Öňki emine bizim 1991-nji ýylda ýyla dönmemiz lazım diye yani 1991-nji ýyla gaýdyp gidip şo taýdan dowam etmeliýär-de. O. Ya bunu öň bir ekranda aýdaýdyk ýaly şondan gelýän bolmaly. Sapara aýtdy bunu ýalňyşmasam. Ne bizim şu wagt ne yurt döwlet diýip görenlememiz suwut boldy. Ýurdam däl döwlet däldigi sebäbi ne halk en garyp ýagdaýda ýaşaýar. Şu wagtdan Orta Aziýanyň en garyby boldy. Orta Aziýa garyp bolma mümkin bolmaýan bir neme-de geografiýada. Ýöne şu taýda da en garyby bolmagy başardyk. Hmm. O halkyň ýarymdaşyna çykdy. Ýurdun içinde terror howasy var. Ýa-ni polis diýip bir nemede gezýän adamlar halky gorkuzýar. Halk güvende däl, ýani halkyň howpsuzlyk meselesi gaty soraw alamaty ýagdaýa geldi-de. Bulam näme diýmek bolýar? Türkmenistanda bir döwletiň ýokdugy. Suwutnamasy bolýar. Bu kolonial döwürlerde şeýle bolýar-da. Sen bir başga bir güýçlüräk neme
gelip basıp alýar, soň seni gul edip işledýär. Şo taýda da seni her türlü kıyınçılıklara sezavar edip islamakda öldürüp ýa-ni umuman senin gerine karar berýän, hukuk ýöredýän bir ýagdaý döreýärdi. Şo taýda bulan kolonial döwletler, ýa-ni kolonial düzgünleriň bir nemesi bolmasa bolmaýanlaryndan da. Türkmenistana medilçeyle şu gün yani 17. 18. 14. asırlarda nähili bolan olsa şu gün hem şeyle Türkmenistan. Demek Türkmenistan 20. 21. asırdaky modern düşünceleri tamamlap bilmedik bir yurt bolup dur. Owa yurt gynansak da ýa-ni hiç zatsyz bir yurt, hur yurt. Yani halkam ýuwaşlyk bilen baçyp azad barýar. Olam hemme adam ýa-ni Türkmenistanda döwletiň ýoklugynyň sebäbine getirýärdi. Aýdyň aslında bugün ine gurrun etme ýerlerimizden biri şoldy. Onu kaçırdık yarım saatlik neme bolan üçin. Yani Türkmenistan döwletsiz bir millettir. Yani beýlekilerden tapawutlykda toprağımız var. Yani toprağımız hem şu gidişlen gitse gysga wagtyň içinde olan bolmaýar. Soň hem döwletsiz hem topraksız bolýar. Ýa-ni näme? Palestin toprağı vardı, ýöne döwleti ýokdy, politikasy ýokdy. Kürtleriň döwleti hem ýok, toprağı hem ýok, politikasy hem ýok, hiçbir adam ýok. Sal üçin. Bizim şoňa dogry gidip barýar säýätmädim de. Şonuň üçin ine biz 94-nji ýylda edilmedik zady etmeli bu taýda. 94 diýenim 91-nji ýyl. 91-nji ýyl. Yani şol 91-nji ýyldan alýan ne häzir Türkmenistan 91-nji ýyldan bäri hesap edilen ok. Yani bir döwlet adyna hesap edilen ok. Politsiýa diýäs, ýani o politsiýa olup bilmek üçin medeniýet bolmaly. Yani medeniýet bolman politsiýa olup bilmeýär. Mümkin değil. O politsiýa diýilmeýär, başga bir zat diýilýär. Yani sözün edebiýatyna ters eýlendir zatdyr. Benim tek bir medeniýetim ýok ýöne politsiýa var. Nädip bolup bilýär. Şoň üçin Türkmenistanda politsiýa ýa-ni watandaşlary goraýandan bir şoň içerideki tertipli güne seyretýändir, gaýdym tersine korkuzýandyr, güýji ýetenden elinden gaňyryp nämesi bolsa alýandyr. Bu zatlar şoň üçin bolýar. Politsiýa ady politsiýa bolandan özü politsiýa bolup bilmese, politsiýa bolmak üçin medeniýet birinji şert. Hukuk döwleti däle. Aýdyň hukuk döwleti bolmaýan ýerde polisiýanyň näme işi bar? Politsiýa diýipler näme üçin rahat beripdiler olary näme diýmeli. Hukuk döwleti däl, ýani konstitusiýon guruluşyny ýok ýerinde bir polisiýa bar bolsa bu taýda bir terslik bar. Hökmen suratda da jenaýat edýändirler şolar. Yalançy da başyndan. Yani şoň üçin Türkmenistanda ve iň esasy zat taryha bir bahalandyrmaly, aýna seretmeli Türkmenistan. Şöyle soň dowam edeli. Aýdyň bugün bir nemesem bar. İşem bar şonuň üçin biraz irak gutarýas illeşler. Soralarınıza ma köpeldi ýöne gaty görmersiniz. Doğanlar başka yurtta bolup geçen hadisaları içinde bolman analiz etmek ne doğru olur? Biz esası öz bilýän yurdumuzun meselesine maslahat etmeli diye ve edilnäme barada yazanlar düşünmek yani umuman alsak şunu ham halini alsak diýende. Indi men näme aýtjak bolýan aýdym. Ine global dünýä diýmek global sözünün sinonimini tapdysalar ben kiçelen dünýä diýip bir at goýup biljek şoňa. Yani global dünýä diýmek kiçelen dünýä diýmekdir. Näme üçin global sene ýa 2000 3000 belki de 10.000 kilometr uzakdaky bir yurt bilen söwda gatnaşyklaryny edýän. Ya da başka gatnaşyklaryň var. Sen olary internet arkaly göne sekundda nemelere desine maglumatlardan habardar bolup bilýän hemme zat ýani elin aýasynda hemme zat. Bunu etmesen
global dünýäniň bir çetinde galýan Türkmenistan. Bizden Türkmenistanyň meselesine o gürleşsek ýalňyş bolýar. Bütün dünýäniň gurrun etmeli. Bütün dünýäniň gurrun edenden soň Türkmenistanyň konumu diýjekde. Yeri belli bolýar. Yeri orta açık. Bütün dünýä şeýle Türkmenistana beýle diýmeli biz ýa-ni deňeşdirme mysalyna gidilmeli. Ýa-ni öňe kän aýdýatykda soňky döwürler kän aýdamyz ok, ýöne şonu çalt gaýtalap durmalmakan diýen. 21-nji asyry okap bilen 3-nji dünýä ýurtlary öser. 21-nji asyryň näme düşünüp okap bilen 3-nji dünýä diýmek ösüp barýan ýurtlar ýa-da ösmäne ymtylýan ýurtlar. 3-nji dünýä ýurtlary bolýandyr. Şolar ösýär. Düşünmän ösüp bolan ok ýa-da ine Gazada, Palestinde musulmanlaryň kömegimize Allah geler diýip söwüşe girip bolan ok. Biz bir başlaýaly. Iznam Allah getirer diye nemede edilen okda bu işler hakyky manyda düşünülmeli. Onun üçin hemme yeri okap bilmeli. Bütün dünýädäki ýurtlary, mysal üçin Fransa näme üçin o aýdaly İsrail'in arkasında, Orset näme üçin Palestiniň arkasında. Xitay gelip o iki tarafa da ýa-ni deň seretjek bolýar. Türkiye näme etjegini bilen ok. Aýdym mysal üçin haýsy tarap tutjagyny bilen ok. Türkiye kararsız. Näme üçin o beýle bolýar? Bularyň sebäpleri bolmaly. Şo sebäplerini gözlän wagtyňyz şo ýurtlaryň guruluşyna ýene başga zatlaryna düşünüp bolýar-da. Gaty möhüm bir zatdyr. Ine biz bugün döwletsizlik meselesini gurrun etdik. Biraz Palestinadan gurrun etdik-de. Palestina näme üçin şu ýagdaýa düşdi? Sebäbi tarihte gaty uly ýalňyşlyklary göýberdi. Özem ýakyn tarihte. Gaty uly ýalňyşlyklary göýberdi. Bu topraklar tutuş bizimki diýdi. Musulmanlaryň mukaddes topragy diýip atlandyrdy. Ýoksam eýle zatlar ýok. Hiç bir ýerde de. Ondan soň izinde de elinde tutup bilmedi, başaryp bilmedi. İsrail güýçli. Hatta aýdym 73-nji ýylyň söwüşinden soň İsrail'e günwatar ýurtlary ýara bermedi. Kesti ýarany. Uruş çykaran üçin. Şeýle bir ýagdaý boldy. Ine bu zatlar ýa-ni meseretsen elmudam günwatar ýurt İsrail'in arkasında ýalak görnýändir. Eýle däl. İsrail'e ýara bermesini kesen wagtlary boldy. Şoň ýaly nemeler hem bar. Atnaşyklaryň bozulýan ýerler hem bar-da. Ine bu zatlar bilmesen soň ýalňyş netije çykarýan. Ýani öz ýurdun problemasy yerli problema däl, global bir problema. Näme üçin? Dünýädäki nirede bir mafyoz bir neme bar bolsa, şolar gelip Türkmenistanda iş kuracak bolýarlar, pul aklajak bolýarlar, gazy gerek Türkmenistanyň. Yok, öz ýurdundaky problemany çözýän bir guruluşlar, ýani yerli hökümetler diýilýär olary. Yerli hökümetler ne şol iş edýändir. Ýani döwlet diýilende, ýani döwlet adamy diýilende bu adamlar dünýäni okap bilmeli. Ve gelecek nire var ya, nädip var ya. Mysal üçin Türkmenistanda sen ayakta galyp bilmek üçin Türkmenistan gaty içten eýrany, taryhyny, eýranlylardan gowy bilmelidir. Eýranlydan pes bilen ýagdaýynda hiç kaçan ol ýerde bir öňdäki bolup biljek problemany görüp bilmeýän mümkin däl. Yani Eýranyň taryhy, Awganistanyň taryhy ve içeridäki şuň bolýan zatlar içinde hemmesini jikmejik maglumat Türkmenistanyň elinde bolaýmalydyr. Yani hökmany suratda. Ondan soň beýle komşularymız bar diýersiň, Özbekistan, Gazagystan ýalyk ol. Özbekistan, Gazagystan, Kırgızstan ýalyk, yani ortaca demeler, hatta Azerbaycan men elbette biraz problemamız bar boluwan bilerse, Azerbayjanda şuň ýaly düşünje bar. Özlerini Türk diýip tanaýar, Azerbaycan, biz Türk diýe, ýöne türkmenler Türk boljak bolýarlar diýip bir düşünje bar. Onu kızıklanyp göreýin Azerbaycanlardan. Yani bilemok näme üçin oňalyk öwredilipdir olara, belki
Oruslama öğreden zadıdır. Yani beylek devletlerden ortacıdır. Türkmenistan'ın hiç hili bir probleması olup bilecek bir nemesi yok. Hmm. Mümkünçiliği yok. Yani kiçi problemalar olup biler Özbekistan'la olup biler problemalar, serhet problemalar. Sebebi biz Özbekistan'la öz aramızda serhet ulalaşığı yoktur. Rusya'nın boynunda yüklen bir yüküdür. Näme? Yöne Özbek-Türkmen graniçasında bu ikisi yani Özbekistan bilen Türkmenistan düşünüşüp bilýär. Yani uruş ýene oňalsa bolma mümkinçiligi ýok. O zat Kazakistan görünmüyor. hem edilse oňalyp. Kazakstanda da käbir territoriýa problemalar bolup biler. Ýöne o territoriýalar birinciden Kazakistan üçin hem oňalyk wajypdyr, Türkmenistan üçin hem oňalyk wajypdyr. Şoň üçin bir karşı tarafa yani harp diýen elan etjek nämesi ýok. Yani şoň üçin bizdeki problemi Afganistan vardır, bir hem İran vardır. Hmm. Azerbaycan ýene bir şekilde olam çözülüp bilinen problemi. Azerbaycan bilen kendi problemimiz yok. Näme üçin sebebi ýöne bir zat vardır. Men näme üçin beýleki Orta Aziýalar bilen biz problemimizi hatda bilelikde bir işemedik bilýär sebebi dilimiz bir. Yani dilimiz bir diýende ulanın yani o dil del, o Türkmençe, Özbekçe dil del. Bizim näme dil diýýär o? Yani Düşünüşme nememiz diýeli. düşünüşme mentalitede geçen Mentalitetimiz balar bir. Ama. şol bir bolan üçin düşünüşüp bilýän garşyňdaky bilen. Ýöne Eýran oňalyk däl. Ya da Awganistan hiç oňalyk däl. Awganistanda siz pikir etmeň ine Taliban bilen ulalaşdym, Taliban bilen dowam eder. Talibanyň näçe öldürjegi belli däl. Olar sebäbi güýjüň nemesine görä üýtge diýär siýasat elmi damat. O şoňa göre üýtgeýärler. Taliban ine Amerika bilen uruşandyr. Ýöne mejbur galanda Amerika dostu bolar Hmm. Talibanyň. Ya da Amerika isten wagt Talibany ulanyp biler. İstendik Hmm. şekilde. Ya da Taliban ertedi yerden turar yine biz devlete meza taşlayas gidýäsin kerimize dağa diýip biler. Hmm. Näme bağlaya Talibanı? Konstitusiýa bağlaýarmy, kanun bağlaýarmy ýa-da jogapkärçilik bağlaýarmy şolary şol gelýän häzir hökümet boldular, şol hökümeti bağlayan bir zat barmy? Ya-da halkyň garşylygynda jogapkärçiligi barmy? Ine bu zatlar bolman siz o ýerde ýanky sürdürilebilir bir zat diýip pikir etmäň dowam edip biljek bir zat däl ol Taliban. Hmm. Yani şoň üçin düşünüşüp bilmeýär. Yani Ama. sen ýöne Özbekistan'a gelende ya da Kazakistan'a gelende isteme Kazakistan'ın belli bir oturan yani tarihten gelýän ve bir ynanýan ve özüne alıp barışynyň şekli vardır. Sen hem o şekli bilýän. Hmm. Aydın, men seni duruzjak. Sebäbi wagtymyz azaldy. Sen Ya, şunça bolsun diýdim. Soňçta aýda bir kineme bar. Şerif Hudaýberdiýew diýip Özbekistanly türkmen bir illeşimiz ýazypdyrda. Bir kızat ýazypdyr, o uzun bolýar, o çykyş etmek isleýän diýipdirde. Meniň telefon nomerim bardyr. Şo taýda WhatsApp ýa-da Telegram üstülen çykyp bilýän soň ýazan zady bar, şonu hem okap bereyim. Türkmenistan perspektiwasynyň özü ýeterli däl ýa-da umuman Türkmenistan öz nemesi bilen hereket edenok diýjek bolýar-da. Umuman şeylerek o eğer islese ýa-da men telefon nomerim bar. Şo taýdan habarlaşyp gurrun etdilerse ýa-da düşünjelerini aýdyp bilerse gaty gyzykly bar. Illeşlerimiz ine nähil pikir edýärler, nähil görýärler o Türkmenistany diýilende. Soň bir neme bar, şonu okujak. Soň şonuň bilen bitireli. Wagtymyz hem ýetýän ýa-da. Bolmasa sen giýjek alýan deme. Deport meselesi nähil boldy diýe. Deport meselesi boljak ýagdaýy ýa-da öňki aýdyşlarymyz ýa-da entek dowam Türkmenistanyna deportlar köpelmeli. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň içinden daşyna köpräk adam çykarp başladylar. Bundan 4 aý öňki ýaly däl. Şu wagt çykýanlaryň sany köpelýär. Onuň hem sebebi bar. Sebebi buların elinde bir protokol var. Illeşler bunu hemmäňiz hem o bilmeniz gerekli. Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň üýt gömegine düşünen ilatyň sanynyň 5% bolmasy Türkmenistanda ýa-da rejimiň üýt gömesine getirýär.
Bular onu bilýänligi üçin o daşyndakyları getirmejek bolýarlar. İçindäkilerin pikiri üýtgejegi üçin, üýtgeýänligi üçin onu görýärler. Sebäbi açyk-açyk gurrun edip başladylar da ýurdun içinde meseleleri. İçindäkiler hem daşyna uğradyp başladylar. Bu gezek ýanky özleri bilenok, bu niräçellik gitjek, bu niräçeli çözgütdigine bilenoklar. Ýöne bunun daşynda Türkiýe'niň hem öz ýanky bähbitleri bar bu işin içinde. Çıkarmalı, daşary ýurtdan gelenler çıkarmalı, azaltmalı. Mesela Türkiýe resesiýa taýynlyk görýär menin düşünşüm boýunça şeýle. Başga da çıkalgasy ýok ýaly aýdyň, ne senem pikirini aýdarsyň. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Soň bu zatlaryň hemmesiniň netijesini jebleýän wagtyňyz Türkmenistany iýermeli bolýarlar, deport etmeli bolýarlar Türkmenistanyňkylary. Şeýlerek bir ýagdaý bar. O kendine hatta yine Türkiye'de köp iş yerler yapılacaktır. Ona maydalı. Käbir men gurrunlary eşitden köçede yankı sahilde yine bir yere giden wagtda adamlar gurrun edýär bu yabancılar çıkarsalar diye kim işleyecek diye. Fabrikler yeneler boş kalır diye. Köpçüler yabancılar işleýär. Ýene şundan habary ýok. Häzir Türkiýanyň ýa-da ykdysady politikasyna sereden wagtda şol işletmeler yapıljaktır. O işlemen adam gerek däl, yapylanjak. Maksada şol häzir sowadyp bildigiçe ýa-da ykdysadyety sowatmaly. Näme seredip gör kenine ýa-da banklaryň interest rate seredip gör. Evet diýär bular. Merkez Bankynyň politik faizi diýerler. O faiz diýmek banklar kredit bermäne höwes edip başsa ýöne alyp biljek adam ýok indi o kredit. Yani iň wajib we iň näme iň wajib diýär. Iň wajib işler üçin kredit çekiljekdir ýa-da kredit ulanyljakdyr. Ýöne beýleki işler üçin yani näme diýeýin, tekstil misal üçin Türkiýe islen okýany tekstilin Türkiýede bolmany. Ya gerek de tekstil bilýänsiň näme bir giýirdeji çeşmesidir. Erwet hasaplanýar tekstilin işiken, yenesiken. Aramallardan deme aramal öndürýär ýa-da köplenç doğru dälmi? Türkiýedäki tekstilin hem köp nämesem daşyna baglydyr. Yani daşynan bir zatlar getirip berdi tekstilini öndürüp bilýärler. Ulu firmalar vardır, Avrupa firmaları. Markadır hemmerde yani satyan magazinleri var diye. Yöne şolon öndürýän döwlet Türkiýede. Türkiýe öndürüp berýär onları. Aýdal öndürene 5 lira bolsa olar 25 liradan hem satýandyr. Marka bolup bilipdirler. 25 lira aradaky 20 liradan şu başary firmalar öldü. Ne tekstilin soňalyk erwet tarapları var. Bir sektor aýdyp soňalyk köp yerler yapyljakdyr, kiçiljekdir, daraljaktır. Yani ykdysadyety sowatmak diýilýär. Tutmaýça hem soňalyk bolar. Sowatjak bolýarlar Türkiýede. Sebäbi häzir Türkiýede ýöne bir zat ýa-ni salgyt gaçakçylygy diýip bir zat bardyr. Ol döwlet üçin gatyly ziýandyr kenine. Salgyt gaçakçylygy. Sebäbi salgyt gaçakçylygy bar ýerde sen inflasiýany hasaplap bilmeýän mümkin däl. Salgytyň gaçakçylygy bar ýerinde ýa-ni garaşylan büyüme diýilýär ýa-da garaşylan ulanma diýilýär. Ine şonu hasaplap bilmeýän. Ýöne sen mecbur şonu hasaplap bir san aýtmaly. Ve sana aýtjan olam ýalňyş bolýar. Onu ämene getirýär. Daşyndan Türkiýede bir iş etmek isleýän bir firma ýalňyşlary gördükçe Türkiýe gelmek islemeýär. Yani şoň üçin bu hem ýa-ni salgyt gaçakçylygyny azaltmak, hem ykdysadyety birazjyk sowatmak ve täzelden şekillendirmek ýalyp bir zat bolýan edilýän işlerde. Bilemek näçe derejede dogry okap bilýän, ol gönüden aýdylanyp aýtmak ýalňyşdyr. Şol ykdysadyýetyň içindäki adamlara da aýtmak, gadagandyr hatda. Ýöne görýän zadym şol indi. İşçi gerek däl şunuň. Sebäbi işçi şol bir wagtyň özünde de işçiniň çykdyjysy bardy. Her bir adama çykdyjysy bardy. Türkiýede ýaşaýan bir adam
ol iyi içýändir, bir jaýy bardyr, öýü bardyr, bir maşyn bilmeýändir, ýene şoňa alyp çykdyjylar bar. Onu Türkiýe ykdysadyýety şu gün galdyryp bilenok, ol sany galdyryp bilenok. Ha. Ve Şeýle. şoňa alyp problemalar bar. O soň o Türkmenistana hepde de 5 daňy o gidip biler mundan soň deport üçin ýörüýte. Hepde de 5 samolyot, ýa uçak o deport edilip biler. Şeýle bir neme var, o görkezer o öňümüzdäki günlerde has anykyrak bolar. Şeýle aýdyň o jemläp bilerse, ýene bir sorak alsak eýem uzaýa, soň seniň demäň ýetişmeýär, ýoksa O- gowy demeler barty bu taýda. O indik neme goýaýarys bulara. Şoňa alyp bile. Bugün uýrak jemlälik nemine. O ýyldaşlar o şu taýda o nokada goýýas. Indik hepde sapara bilen dowam edýäs buna. Soň 5-nji gün bu 5-nji gün o din barada, ýa-ni din söhbetlerimiz başlajak. Her 5-nji gün bolup bolmajany häzir aýdyp biljek däl, ýöne her ýa-ni din baradaky neme 5-nji gün çykjak. Cuma günümizi gutlamak üçin. Cuma günü. Yani şimdi günem saýlapsyň. Yo, mübarek günlerde etmeliler bu zatları. Aydın. Bolýan da sağ olun. Sağ ol Kemine, sağ olun iyleşler.